Recap. Praktik edelim o kanda atlamıdı. 2014 2014 olanda 2024 oluyor. Or 2014 ya da 2014. 2008 2008 2000 2000 1944 1944 1908 yine oraya da ait yani 1908 1908 Peravodi yöne Türkmençe aytamızda 1908 yıllar praktik etýändir. Yılların okulşuny 1900 1900 1600 1900 bolanda 1900-nji ýyl 1600 bolanda 1600-nji ýyl 1256 1256 Kabul waýdandyr 1256 perewodi ýöne türkmençe aýdamyzda 1256-njy ýyl 1006 1006 Türkmençe aýdamyzda 1006 no biz öz dilimizde öz kitaplarymyzda okamyzda 1006-njy ýyl diýip okaýar. İngiliz dilinde bolsa 1006 diýilýändir 1006-njy ýyla. 866 866 or 866 866-njy ýyllar. Ili san görnüşinde şu ýyly san görnüşinde öwrenýär ýyllary 866 olanda 666 25 25 3000 BC halk aydın zatym boýunça wot ne size mesela 3000 BC beýdigi biziň eramyzdan öň bolan waka bolan ýyllary aýtjak bolsam what 3000 BC goşulýar 3250 BC 3250 BC ýyl mundan öň bolan bir waka ýyl şoňa İngiliz dilinde 3250 BC diýip okalýar. Ýa-da 3000 diýjek bolsa 3000 BC diýip aýdylýar. Dowam edýär. What is the date? Ne olsa nädip çyslany aýtmany öwreneliň. What is the date? Dolanda bugün aýyň näçesi diýdik manyny berýär. Now that we know the year, we can read the date. In the United Kingdom, the date is organized as a day, month, then year. London'da, Great Britain'da, ýa-da United Kingdom'da. Masal üçin Angliýada ilk bilen gün, day, month, ay, soň year, ýyl aýdylýar. For the day, we use ordinal numbers. Then we split out the month. Then, using number dates, the months are organized. 1-12, as in January to December.
and then the year is pronounced as we have previously learned. Misal üçün İngiliz dilinde birinci günler ili gün day, sonra ay aylar month, soň yıl aýdylýar. Misal üçün Pedidigi ordinal numberlar bolanda, ordinal numbers biz başda öwrenipdik. Ordinal numbers bolanda şu soňuna GG goşulýar. Birinji, ikinji, üçünji, dördünji, 5, 6, 7-nji bolup GG goşulýar. Şoň üçin ingliz dilinde aýdyşmy diýýäri, Angliýada birinji diýeli birinji ýanwar. First January. First January. İkinci Fevral. Second February. Second February. Üçüncü Mart. Third March. Third March. Dördüncü April. Fourth April. Fourth April. Beşinci May. Fifth May. Fifth May. 6th June. 6th June. 7th July. 7th July. 6th June olanda 6-njy iyun. 7th July olanda 7-nji iyul. 8-nji August. 8th August. 8th August. 9-njy September. 9th September. 9th September. 10th October. 10-njy Oktober. 10th October. 11-nji Noyabr. 11th November. 11th November. 12-nji Dekabr. 12th December. 12th December. Gelin bolsa indi gaýtadan praktik edelim aýlary ingliz dilinde. Birinji January. January. Yanvar. February. February. Fevral. March. March. Mart. April. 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 May. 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 June. June. Iyun. July. July. Iyul. August. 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 September. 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 October. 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 November. November. Noyabr. December. December. Dekabr. Devam edeceğiz. Gelin olsa indi what is the date barada öğrenelim. What is the date olanda bugünkü çyslo, ay, yıl. Misal üçün. Example. Misal üçün. 19th of July 2009. Misal üçün. 19th. 19. July. Iyul. 2009 yıl. Yine oraya gidelim. 19th of July 2009. Eğer yıllar 2000-nji ýyldan ýokardaky yıllar bolsa, 2001, 2002, ta 2023-e teňeş gitse, 2000 ýalňyşdyp 2001-den 2009 aralaky bolsa, and 9, and 1, and 2, and 3 goşulyp gitýändir.
Egerde 2000'den soňky ýyllar bolsa, 2000'den soňky ýyllar bolsa, onda şeýle okalýar. Diňle. 21st of January. 21-nji ýanwar. 1966. 1966. 1964-nji ýyl. 21-nji ýanwar 1964-nji ýyl. We can do the same with our date of birth. Why don't you give it a try with yourself? Biz öz doğulan günümüzü bilen hem aýdyp bilýär, doğulan günümizde şu görnüşde aýdyp bilýär. Mysal üçin, men özümken aýdayım. 18th of January, 18-nji ýanwar. 1996. 1996. 18-nji ýanwar 1996-njy ýyl. Siz hem özüňizdikini şu görnüşde aýdyp bilersiňiz. Kelime dowam edýäs. Phone numbers. Nädip telefon nomberlary aýtmaly? Eger birininkini sorajak bolsaňyz ýa birine öz telefon nomberyňyzy berjek bolsaňyz. Finally, we are going to discuss how to read a phone number. Nädip telefon nomber okamaly? Şonu öwrenýäs. Well, in English we read a phone number as a number at a time. Telefon nombery sany görnüşinde okalýandyr ingilis dilinde. Soňra GG goşulanok. You can pronounce O as either zero or O. No sanyny biz ya zero dip okaýas ýa-da O dip okaýas. Zero ýa-da O. So, for example, mysal üçin 01822 453 9088 0822 arasında çalıcı hareketini berýän da 456 ýene de çalıcı durýan 9088 dip aýdýar. Aýdyşym ýaly 0 dip okap bilýäňiz, O dip okap bilýäňiz. You would read out loud. Indi 0 dip okaly. 01822456988. Telefon number 01-822 456 9088. Now you can give someone your number in English. Noty that istendik adamy öz telefon nomeryňyzy ingilis dilinde berip bilersiňiz. Şu wagt depter öçke bilen şu hem informasiýany ýazyp praktik etýändirsiňiz diýip umyt edýän. Şu depterde size ýönekey öýüş öz doğulan dataňyzy ýazyň we ingilis dilinde aýdylyşyny öwrenin. Öz telefon nomeryňyzy ýazyň, ingilis dilinde aýdylyşyny öwrenin. Gerekli durmuşy informasiýalaryň biri. Şonu bilen gadyrdan dostlar biz bugünkü sapamyzy tamamlaýas. Hemme öwrenen zatlarymyzy deptere ýazyp alandyrsyňyz diýip umyt edýän. Hemme ýazyp alan zatlaryňyzy gaýtadan daşyňyzdan içiňizden de gaýtadan daşyňyzdan okap praktik etmek size maslahat berýän. Sebäbi bir wagtyňyzy sarp etdiňizmi, gowjy berkçe ýapyşyň. Bir gezekde öwrenseňiz, soňda ikinji gezek ikirjenglenmersiňiz. Ýa gaýtadan öwrenmersiňiz. Şonuň üçin öýüşiňiz ýadan zadyňyzy daşyňyzdan okaň, praktik edin we başarsaňyz özüňiz video düşüriň. Okaýan zadyňyzy kitabı depteriňizi açyň, okaň özüňiz video düşüriň. Okap bolanyndan soňra videoňyzy özüňiz barlap görün. Näýilek boldy? Eger gowşap görseňiz,
Gaýtadan ýene praktik edin. Gaýtadan sapaga görüň, okaň, öwrenin, diňläň her bir ingliz dilinde aýdylýan zatlary siz hem özüňiz daşyňyzdan aýdyp praktik etjek bolun. Pauza basyp diliňizi ýenjiň. Ýazyp alyň, gaýtalaň, ýazyp alyň, gaýtalaň. Sebäbi biz sendik wagt öwrenemizde ýazyp, diňläp, gürläp öwrenýäs. Şu üç biz öz öwreniş sistemamyzda şolaň üçsini hem ulanýandyr. Size hem maslahat. Şu maslahatlary ýazarlaň. Sag bolun, salykda görüşelim. Bizi internetde ýazarlamagy ýatdan çykarmak we biziň postlarymyzy paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmak. Bye bye.